Salam gadirli vatandaşlar, salam mehriban iyleşler, salam halmra da howum ýagdaýlaryňyz, hoş geldiniz. Waalaikumsalam walasan vatandaşlar hemmeňize salam. Sawrun oturansyň oçan. Ha, şükür Hudaýa. Ýene de birinji gün gelip ýetdi halmra da. Biraz ýar ta adam bolsa gürrüňe delýäs, kän bir uzakda çekmesin. Vatandaşlarymyzdan bir uzak giň bir gepleşigi diňlemegem kynrak düşýär bolmaly. Onda näme şu gün näme hakda gürleşeli. Ene daşdagyrykdaky bolup geçýän giňişlerin ene türkmen biziň vatandaşlarymyzdan bilseler gowda. Sebäbi İngiliz dilini bilmeýänler bar, rus dilini bilmeýänler bar. Onuň bizim türkmen dilini aýdyp bersek gysgaçygan bolsa. Ene meselem aýdaly şu wagt 20 G20 bolup geçdi-de. G20 ýa-ni grup 20'leň grubu diýmekde. Gruppasy diýmek. Onuň Indoneziýada. Onu mürite çağırdılar. Lavrov ýa-ni Russiýanyň çağırdylar beýleki döwletlerim ulrak döwletleri çağırılan. Onuň bagyşlanýaçyda şu fesini ýapmasam. Onuň ýa-ni näme bar? Çağırılan döwletler bardylar. Lavrov'un bardy. Kak обычно ünksýaly. Bolin Lavrov'un kim bolýar? Ona maýdyp geçsin. Lavrov bolan Russiýa Federasiýasynyň 2004-nji ýyldan bäri daşary işler ministri bolup işleýär. Gaty predenni o nemäň Putiniň hem gaty bir fagaly diýseňem bolýar. 2004-nji bäri ähli eden uruşlaryna çenni gollap oturan ýa-ni MIT bir näile diýen. Şol gara işleriniň, korrupsiýon işleriniň iň esasy adamlarynyň biri edip berýän işini ýerine ýetirýän Putiniň işlerini, gara işlerini ýerine ýetirýän adamlaryň birini beýleki tarapdan aýtsaň näme diýilýär? Çorny kardinalmy näme bolýar? Ýa ser kardinalmy? Ser kardinal. Ay, ser kardinal. Awa. Onuň näme bardylar ýa-ni birinji hoş ýa-ni hoş geldiňiz diýip bir elleşilýän nemesi bar. Tradisiýa boýunça, adaty boýunça gelýär, elleşýär, surda düşýär, onuň ýür aňryk geçirýär. Gelen adam elleşýär, surda düşýär, aňryk geçirýär. Olin Lavrov gelip salamlaşan wadyna zalan jurnalistler gygyrýar-da. Surat alyp duran ýa-ni jurnalistler näme üçin uruşy başladyň diýip gygyrýar. Otaýda biri haçan gutarjak uruş, haçan gutarýan diýip gygyrýar. Onuň jogabam bermedi, olara ünden bermedi de men haýsy tarapa ýöremeliydi. Olam Indoneziýanyň premier ministri mene şu tarapa diýip görkezdi. Geçdi gitdi, ignore etdi de halkyň diýen sor berýän soraglary uruş näme üçin başladyňyz diýär. Ya uruş näme üçin haçan gutarjak uruşy diýip gygyrýarlar. Ana şey diýip soň ýa-ni Amerikaň ýa-ni Blinken we Amerikadaky. Blinken'in başlan ýa-ni söz başyny ýa-ni demeden başlady-da. Bile surata da düşüklerliğin yani bize bile naharamiyeceklerliğin yani bir hili nemerak gürledi de başını o Blinken'ın izinden sonra ileklere malp götürdüler. Baykot ettiler. Bütün G20 var yani gelen devletler. 20 devlet katlaşan o zaman 19'dan baykot etti. Bile oturmadılar bile zaftırak e-mail'li olur şu adet boyunca. Şoňa summit geçirilenine bile oturup ýiçen ekenler-de, ondan sonra ýibem içmediler, surata da düşmediler. Aslında bulam tradisiýa, ýa-ni adaty surata düşmek. Her döwletleriň ýa-ni 20 sany döwletiň delegasiýa gelen bolsa döwletler, şolaryň hemmesi durup surata düşmeliler, ol näme etdiler, baykot etdiler. Lavrov ile ubitsa bilen ýa-ni näme diýip Lavrowyň soň öz interwýusy mara. Ay bir de diýmedik zatlar galmady diýär. Her zatlar eşitdik diýär. Lavrov aýdýar. Ay okupant diýdiler diýär, baswalçy diýdiler diýär, bir de diýär. Ay wragi diýdiler diýär, adam öldürýän ýa-ni ubiyçi diýdiler diýär. Garaz eşitmedik zatymyz galmady diýip jalwatça diýär-de. Welin tötänne näle şeýlem galmada dogrusa da diýerler-de.
Okupantı diyen olsa doğraydı. Hemmeten de tam aydınlayan zatlan, öyle sarın. Son katnaşan yığırım devletten Orsiyet Federasyası bilen bilelik talandı. Galının nokkası şonun yüze vurdular. Hakikaten şo bilen elleşmäge de, surata düşmäge de, ya da bir aýdy bilere nahar paýlany ýa-da diýe şo taýda taşağın başında da oturup söhbetleşdi ediýärlerdi. Şo gürrüňler geçirilmedi. Lavrov'un şo takbarırlığı için, ya katnaşarlığı için. Lavrov'suz belki de başka yerlerde oturup turşandır, men onçadan bilemek, yani umum bir surata düşürüşük var ya da yankı duşun sonunu, ahri devletlerin baydaklarının aslında. Yani şöyle edilmedi işte. Yani onu Lavrov Yani bilmedi. ha? Lavrov İsmen. bilmedi. Lavrov bilmedi mi ka onu baranna şulon yüz vermeyeceğini? Yo, bular hemme zattan habarlı, bular yeme de yüzü dünyanın davanının galın diyen ýaly söz var ya Türkmenlerde. Ene şol Orsiýadyň içerki we daşarky siýasaty, hemme 200 siýasat, hemme yüzüne hiç de atalan akıldı. Göz görçeli dünýä jemgyýetiniň öňünde yarın sözler botyr. Bulan indi sözüne inanýan döwlet galmady. Töwerän şu iki ýeke Lukashenko ýa-da Berdimuhammedow ýaly diktatorlar bolmasa şuňa ha diýip oturaýan, diňläp oturaýan adamam ýok dünýäde. Ne şular ýaly ýagdaýa, ne döwletiň ne diýdim zorluk, menmenlik siýasaty alyp geldi. Şu inni şu sentýabrda ýene de ýygnanşyk bolmaly, onu Putinim inni ýurdun prezidentleri barmalla, onu şu Putinim gidermi ka, näme pikir edýäň? Näme ýüzüne barar eger bar aýtdy? Yok, yeme yankı Hatay'daki olimpiyada baranına da gördünüz ya suratları. Putin o bir karat settoti. Yine de Kur'an olup şolar real o halkın setine bir karat settoti. Bunlar halkın içine de salınmadı. O toya gelirler ya bir o da oğru cumhuriyetçi ketip verenler toya kolayına koymanı ol. Anırda bir yerde önüne bir tabak nahar oylar. Edir şolar real edip başlandı. Peki ne de bular? İkide. Yok, gelen bulan yüzü duyan hamından galın bilema. Ýöne oňa şerli uruşan bir ýaňa bir tarapa üstünlük getirmek atı mümkün. Şo tarapa biz Ukraina'nın tarapy, Ukraina halky diýip hasap edýär. Galynyň wagt görkezler ölçärin. Ýa. Aýdy ber, ýene näme tema bar? Ne şu inni Gazagystan aradaýda şuňelde bir kagaz sebäbi ine Tokayev soňky döwürde gatyken internetde ýaýrýady. Gitdigiçe niran açsaň şu Tokayev barada bir nemeler bar. Ýanky statiýalar çykýar-da, täzelikler çykýar. Inni makalalar çykýar. Ha, inni men şu taýda pikir edýän adam, inni olam men öz pikir edişimde. Tokayev birinjiden şu ýanwar aýyna ýalňyşlyk goýberdi, Orsiýadyň ODKB-syny salyp halky ýanky göz görçeli attyrdy da gatykän adam şo ýerde ölenne, gaty köp adam ölen. Ondan soň şu Gazaklaryň öz blogerleri bar, Gazaklaryň özüniň şu reportörleri bar, biznes işgärleri bar. Şolaryň aýtmasyna görä ol 200-300 adam dälidiler, köp adam ölüpdir diýdiler. Ýöne gelip paýyrdatyp oşol swidetelleriň öýdem aýdýar-da. Bir musur atmağa çykdyk diye köçä diye. Yani daşary musur atmağa çykdyk, musurkan arkasyna girilen dodan geçdim diye kaptalynaky dogan oglana öldüripdirler. A gelen adamlar maşinany gelip düşdüler diye ol aýagynyň atmak ya yer atmak ya ýokaryga atmak duýdursat ýok diye böni paýyrdatdy şey diýip diye. Mene musurkan aňartyna gaçyp gidilendim diye ol dogan oglanymam ýa-ni dva ýurny bratymam öldürdiler diye. Hiç şeyli nemetmediler. Gönü nemetine ýüregine degipdir da ok. Ondan şo ýerine moment şo taýda ýogly diýdi. Indi o taýda menime şu taýda şu ýerde ýaşaýan men gazak bir joram bar. Olam dva ýurnysy ýanky ola знаменитый kinorejissyor eken şo ýerde ýaşaýar Gazakstanda. Olam öldürilipdir. Ýöne ol terrorist däl, dat däl. Ýöne reportör. Olam öldürilen. Şol gün okka tutulanlar da şu swidetelleriň aýtmasyna görä. Indi şu Tokayev eden ýalňyşlyklary üçin men pikirimçe bir halkynyň öňünde öz günäsini ýuwmak isleýärmi ka diýen. Birim gördü bakdy
şol odaka ben getir yankı Putin'e yüzlenip yankı getirtti odaka be öz yurduna sallı bar halkını yatırdı şey dep gozgolonyny halkın gozgolonyny emma birden o taýda ölüm mitim boldy da inni meniň pikirimçe Tokayev birinciden yankı eden yanlışlıklarını göýberjek göýberilen yanlışlıklar bar. Şolar düzetjek bolýar, halkyň önüne özüniň nimesini ýuwjak bolýar, ýanky günäsini. İkinciden hem Rossiýa bardy gördü, bagyşlaň. Men şunu öçürmeden bolany. Şu telefonumy öçüreýin bir sekund. Hadi bak. Hawa. Inni gördü bakdy. Rossiýa bilen ýankyýalyk ara gatnaşyk ederse birgede kömek etdim diýip inni bundan has köpürak zat talap edip başlanmalylar. Öz aralaryna gurrunlar biz bilem dokda. Ay sen şey dersin, sen beýtmeli, inni beýtmeli. Nazarbaýew'y aýyrdylar, iki bolup ortadan. Inni pikir etdi, Putin pikir etdi, bu Tokaýew'm näme diýsem şonu eder diýip pikir etdi. Ýöne Tokayew gördü, bakdy, Putin gitdigiçe şu ýuwaşlyk bilen depämini ýyp barýar da. Men pikirim, men görüşüm şeýle. Täbi köp zatlary analiz edýänler, köp zatlary diňleýän, görýän, okuyan, onuň deňeşdirip görýän onuň şu Putin emedeklap ýanky ýuwaşlykla basgançaklap on Tokaýewyň depesine minip barýan bolmaly. Awa şoň içine çıkarmalylar gepiň aýtgazy Putiniň bar pikiri. Buna metjek däl. Ýanky Tokayew eden o. Inni häzir Hytaý bilen neme diýär? Arasy gowy. Innem Amerika ýüz tutupdyr diýär. Ýanky göýberilen nemeler bar. Çykýan makalalar nemeler, statiýalar. Şolar barada eşitdenme aýdyp berýändim. Siz näme pikir edýäňiz şo barada? Ýema ne seredin o çaryn. Kasım-Jomart Tokayew aslında ol bir gören tejribeli diplomat. Ol peşinden bir 5-6 dili dolu arapça bilýär. Özüm Hytaý dili boýunça bilermen spesialist. Hytaýda da bir näçeli işläp gelen. Onsoň bir mekir bolýar da diplomat boljak bolsaň mekir bolmaly. Ol mahsus da diplomat şol iki kodyň arasyndan şol öz döwletiniň bähbidini goramaly. Ene ol şo biz o taýda döwlet bähbidi ýok, o taýda şahsy bähbidi bardy gurrun diýdi. Ol özüni suwdan gowra edip çykarmaly. Nowy sydaty dogry belläp geçdiňiz ýanwar aýyny eden ýalňyşlykda o günäsi, o jezasy, jenaýaty. Ol näme üçin ýurdun öz içerki meselesini daşyndan goşun çağırıp çözdü. Näme Gazagstanyň goşuna azmy polisiýa ýetenek. Hemme adam bar. Ýöne diýmek ol şolary ynany bolmansaň şo odaka ban çağırdy. Onsoň elan edildi 20.000 san terrorist geldi diýip Gazagystan. Şo 20.000 sanyny görkezip bilmediler. Diýmek terrorist ýok o taýda. O halk gaty kän o taýda garaldy. Onuň boýuna almak gerek şu neçe anyk sanly aýdylanar. O ýöne Kazak halky men kän goňşy bolup ýaşadym da Kazak milleti bilen Türkmenistanyny şäherimizde welayetde gaty kän. Onu bular ýazdy bagyşlamaýar bolşar. Üç nesillerden soňra bolsa gelip aryny alyp gidýär, kelle alyp gidýärler gördüm men Kazaklarny. Onun üçin ol daşynyň parahat ýalakdyr boli, ýöne beýle-de. Enne emma Nazarbayew näme sebäpden aýryldy, özü gitdimi ýa onu ýogatdylarmy, ýa nähil boldy. Oňa halkyň eden günäsi kän? Jenaýaty kän? Ol janyzyny 2011-nji ýylda ýüzlerçe demonstrant atyp öldürdiler. Ene on günäkär kim? Ana Nursultan Nazarbayew. Halk şonu talap edýär, şondan başlap suw dedim. Ol ykdysady ogurlanan milliardlar 2-nji, 3-nji ýa 5-nji mesele. Esasy zat Kazak halkynyň bagyşlamajaklary ol şo beýguna halkyň nähak ganyny dökdiler. O zatlar Kazak milleti bagyşlamaýar. Onu Allah tapşyrýan milletler Kazaklar. Olar öz alyp bilmese hakyny oğluna aktygyna wesiýet edip gidýär. Nazarbayew şunu ýalmaly.
Ol iki. Indi Tokayevli mesele düşünükli. Ol iki tarap oynajak bolýarda. Hem kürsüni satmajak, kürsüni satmamak üçin halka bir hili hareketler etmeli. Indi özüni gowurkajak bol. Şoň üçin Orstiýada bol arada bar bol ýa-da sametde çykyş edip aýdan sözler bar. Soň hem Orstiýada şunu şeýtdiň diýip ertesi gün Putin'in nebit diýme barjalary var. Ýani Kazakstanyň nebit Orstiýadyň üstüne aktarylýar. Ine şonu denizde ne bolanak ne vatançylyk urşuny tapylan bombalar ya ne minalar var dip on ne bitiren geçiren Kazakistan. Şoň üçin ine Kazakistan aýlawly ýoluň üstü bilen Amerikaýa tutanmasa o ýany ýanky Recep Tayyip Erdogan bilen Türkiýede ine şular ýaly bilen gepleşigi bar. Türkiýe düýnü ulan etdi bizde. Yani Kazakistanyň neftini biz özümüz alıp çıkarıp satmağa kömek edebilecek. Yani, onun için ne bir tarafa menne Orsiyetten gara çekiliyor. Yani, bu Kazakistan'ın esası bayılıklarını değil. Şonun için sizin aydiyan zatlarınız hemmece birbirine utkoşuk gidip dur. Ol yönü oyun oynuyor. Ol gatı mekir tecrübeli diplomat. Sana bir zat diyer, kellesine ikinci pikirdir, etçek hareket eden üçüncüdür. Onun için diplomatlan diyen sözüne kanunun polyanlar hiç devlet. Onu oturup bu ilk analiz etmeli. Yani yöne akıllı adam, onu akıllı yok deyip olmaz. Kazakistan'ın akışın şu akıllı adamlar ağırlap şu vazifeni eylep bilen morza. Onu bolu otur diyor. Kazakların içinde de milyarder akıllı adamlar var. Yani şunun hiçbir yeri hakimiyete kolaylaştırılmadı. 32 yıl var hakimet başında oturan Nazarbayev'in maşgalası emesi bilen tohum tizi bilen yok etti. Ayır denmezin vazifede. Ya şu bir выступлениýasyny dinledim, çykyşyny dinledim de neme Kazakstanyň bir uly bir güýçli bir biznesmeni. Inni şolay diýe Putin bilen Nazarbayev bilelikde getirdiler diýe, Tokayew goýdular diýe. Ýöne Nazarbayew Margulan aýdýar. Margulan aýdýar. Onuň ikide bile getirdiler diýe ýöne. Bular bir kul hökmüne ýanky paçinyat edip ýören bir neme prezident ide bir wagtynda Medvedew ýerine goýda Putin. Onuň paçinyat edip ýördi şo prezident bolsa da şu 4 ýylyň içinde 4 ýyl aralykda paçinyat edip boyuna gepdi Putin'i. Haça neme ekranyň ýüzünde ol prezident ýöne Sırano Putin öz elini nemesini vice prezident bolsa da bermedi erkini. Onuň Premier minister hawa. Bu Nazarbayev ikiden Tokayev'i getirip koyuyorlar. Tokayev fikir ettiler. Bulan Pabigushka bir diyen edip yürür oğlancık neme yalı gördüler de. O vatla o Tokayev'e yankısının ayetisinden mikro adam. O hava bolya deyip başına götürüyorlar. Şu Xitaylar yalı şeydi. Onun gördü baktı hava. Teyavi Xitaylan mikirliğe mağdur ol nemede. Tokayev'de teyavi Xitay istmenlikde 8 ýyllavam ýaşan bolsa Xitaylyň kulturasyny hem medeniýet hem dilini zadyny öwrenmeden bolsa şonuň içine garşyp giden bolsa Xitaylyň bir häsiýeti bar da kim näme diýse de ýok diýmeýär häsiýeti bar. Şey diýip durýarlar bolýa diýip şey diýip. Şu ýogum bolsa garşam bolsa şu içinde şey diýip durýarlar. Şoňa häsiýetler bar Xitaylyň. Olam ýanky Putin bilen Nazarbayewiň öňünde ay şundan ýumşak adam bolmaz näme diýsek gip adam otur diýsek oturur, tur diýsek turur diýip pikir edenler de. Inni ol ýanky şol neme aýdan nadwa biz biznesmeniň ikisi diýdi bile goýdular diýdi ýöne Tokayew gördü bakdy hiç referendum hiçat geçirip bilen ok edip bilen ok prezident bolady 2 ýyl oturdy. Diňe şolara seredip diýdi de şu Putin bilen Nazarbayew erki elinden bermedi. O Tokayew prezident edip goýsa da Nazarbayew bezapasnostyň başlygy bolandan şu elini taklady oturdy hem de referendum hiçat täzelik programma hem hiçat geçirilmedi. Ýanky Tokayew. Onuň gördü bakdy bunu şunu ýaly edip bir pereворот ýaly edip bir aýdyp aýyrmaly. Nazarbayewi aýyrmasan ýol ýok. Ýa şo karara gelip şu gozgalaňam şoň üçin turdurly diýip aýdýar da. Onuň ýanky hem sabotaj bolan wakalaň. Ödler gozgap urşy gozgalaň ödler galyp inni
Bahana bilen Nazarbayev bir ayırdı. Yöne Nazarbayev öz maşgalasy ýa-ni alan ähli pullaryny ýuwaşlyk bilen hökümetiň haýyryna geçirýär diýip, ona padarka hökmüne diýip. Sowgat hökmüne berýär diýip, endi gaňrywalandan gowda, ha? Özü geçirýär diýip, neme? Garnaşlary, öz tohum tiýji, ýuwaşlyk bilen hökümet haýyryna geçirýär diýip, alan pullaryny. Yöne Nazarbayev batyllymy diýdi, ýok, batylyna arkaýyn ýöne öýünden kän çykan ok diýen ýaly etdi. Ine on ýaly neme ýankyň üstüne ýetireýin şol Tokayev diýen adam, öz diýenini etjek adam, bilýän adam. Indi şeýdip erkini öz eline almasa ýurdy dolandyryp biljek däl. Öz arkaýyn giňiş bir swobodny hereket edibiljek adam däl. Eger şo töweregindäkiler aýyrmasa. Ona minni aýyrdy. Yan vardı Nazarbayev. Innem arkaýyn näme diýesi gelse diýe Putin'i onan bärde Erdogan mı? Eger diýe kisem bir Türk nemesi köküý damar diýe Türk. Şo türklerin bizden geçip gaýdan näde Türkiýe tarap diýe Kazakstany asly oturan ýerleri şo türklerin hem şo töwerekler türklerin ýeri bolan gepiň isgasy. Şo biz barymyz bir millet diýe-de, türki milletler. Indi diýe Rossiýa diýe bir Kazakstanyň göwüne degijek bolsa diýe Erdogan ba arkasyna diýe. Kazaklary meni adyny tutdurmar hiç kim diýip diýe neme Erdogan arkasyny tutýar diýe-de. Kazak biziň öz babalarymyzdyr diýermişin. Baba diýmek türk diline atalarymyz, kakalarymyz aňry predki nemelerimiz diýe-de. Türkmençede näme bolýar? Predkilen ata-baba bolýar-da. Näme diýene? Ata-babalarymyz bolýar. Şol türk diline babalarymyz diýip aýdýarmışlar. Kazaklar biziň babalarymyz adyny tutdurmar hiç kime diýipdir. Erdogan. Ine bular ýa Bolun men aýdym bir ýadyma düşüp durýar. Erdoganly meselede düýün karar kabul etipdirler. O Türkmenistanyň neftini gazyny Kaspyň aşağı bilen Eýranyň Azerbaýjanyň Türkiýe çykarmak bardy. Biz şonu gurnap berjekdik Erdogan aýdypdy. Erdoganyň hökümeti bilen bar. Erdogan şol regiony öz eline almakçy nähili ýol bilen bar da indi biziň şol 60 göterim Türkmen ilatymyzam şumar Türkiýede otur. Erdogan Aňarkalary öz diýen netdirip biler. Yani Türkmenistan. Ya şu adamdan bir ayın dowamyny ýygyny ýoksa sen biziň aýdyşymyzy ýaly. Nefti gazy ine deniziň üstünden Azerbaýjanyň bäri gatdyrasyn diýip aýdan bolmaly. Men öyle çaklamam elbette. Indi şol Kazakstanyň meselede Kasım-Jomart Tokayev ol aýtmaýan näme diplomatlar. Bu diplomatlar köprüden geçýänçän doňuza daýy diýýärler. Şo stili işleýär olar. O şeýde bular ýa-ni Putin bilen Nazarbayew alap bildi bolardy. Ýa-ni gaýsyna şo leppeýçilik gullukçylygy bilen ýöne ol hakimiýeti alanyna indi şol başçy edip saklap bilmelidir. Ýöne beýguna halkyň gany döküldi. Onu Tokayew hiç kim bağışlamaýar. O düşünüp da. Ýöne nähili reform etsede ne bolly gan bilen nämetde düzeltdiler ýa Nazarbayew aýyrdy. Aýranan bolsa näme suudadan aýtalap aýdym. Janydan üçin kellesini ýalaňaçlap suudyň öňüne jogap bermeli Nazarbayew. Ýüzlerçe Kazak dogalary atylyp öldürildi. O Kazaklar Türkmenistanyň çykyp giden köpesek şol Balkan welaýatyna nebitçi bolup işleýän Kazaklar. Olaň en atasy biziň toprağymyzda ýatyr gonumçylyklar. Şolon gany döktüğüne Nazarbayew. O zatları jogap ber. Ýöne ýene bir mesele bar, onu men size aýdyp beren ýa-ni Özbegistanyň Garagalpak meselesi. Indi şu mahar biraz köşeşen ýaly boldy, bir topar adam ýa-ni atyryp öldürildi. Ýöne näile bolsa häzirlik şu öň alyndy şoň komendant sagadyny ýerdiler bir aýlap 3 awgustda çelli. Soňa çelli şu ýa-ni referendumly meselesi bar. Şota ozal
Karagalpaklar artykmaz talapy ýok o taýda ölçäni. Olar aýtdy şol o konstitusiýada bar, Karagalpak ene şolar ýaly awtonom respublika. Öz dili var, öz giyimli var, öz ýanky hökümeti var. Olar şoň içinde dolandyryp oty ýöne oňa şol beýleki merkezi welaýatlary üns berýär ýaly Karagalpaklara üns beren hökümet ýokda Özbegistan. Näme bolsa Taşkentde edildi, näme bolsa şoň töwregi nedil, şu biziňkiler aşawady, ahalety kullanýar, olan komşa etdiler da, garak çetdäki Karagalpaky da Saudiýa, ema dip lewap dip hasap edäýin. Üns beren hakda hökümet. Ne olam şolankam şular ýaly boldy. Şo soňraky girdilýän täze ýa-ni konstitusiýasyny o taýda ola dawa eden aga ýene de Abdullahny diýe Putin'inki yemeleri bozup konstitusiýany bozup täzeden ene prezident ömürlük bolup bilýär diýilen ýaly ýene näçe saýlandyk haky bar diýen ýaly jümläni ýerdiler de o başyny bular Niyazdan başladylar da öňkü postawet respublikalar. Indi on gir o barada ne Özbek ne Karagalpak sesini çykaryna. Karagalpakyň diýen bize şol öňkü Mehmet şertnamamyzy Özbegistana goýdursun. Bizim şol ýanky statusymyz bar şo taý. Şoňa ellegirme. Bular bolsa onun statusyny aýryp Karagalpakystany ýanky Özbegistanyň bir welaýaty edip goýjak boldular. Karagalpaklar bu bilen rady edilýär. Sebäp olam öz birinjine topragy, dili, mektebi hemmesi zady bar. Tölemeli salgydyny merkeze töläp otyly. Merkezden olary edilýär ýydyl kömek ýok. Men kän köp berde eşitdim-de. Eger millet paralyk bar bolsa onda Taşkentden bar. Nukusada. Ýöne bir begenler zat, ýa-ni Özbegistanyň opozisiýasy, beýleki adamlary, bir akylly başlysy, ýa-ni bir halkyň öňünde atlabyryla adamlar şu meseleni parahat görnüşde Karagalpak halkynyň haýyşyny göz öňüne tutup çözmeli ýa-ni. Demek şoň üçin şo status saklanyp kalmaly bol. Awtonom status. Biraz başlaply bolýar, kiçikrek ýurdun için. Ne gören nahir boldy. Şu aýyň 10 maşyna kabul edilmeli ýaly şol. Ýene bir gede gaýtalan terediljek. Ene bu taýda da şol Putin'in kyýaly Abdullahny sorak gidip ötdi, Şowkat Mirziýoýew. Gelen marda gideni ýok da. Tapara olunayda barsa gelse gitmezler diýdim bir hile de aýtdy o şolaň adym. Gelen prezident ölünçe oturaýman. Näýe görünmeli? O ýöne şu Tokayew şonu etmendir. Referendum geçirenni aslında Abnulir'de diýerler beýleki prezidentler. Şu özüniň suragyny uzaltmak üçin. Ýöne bu Tokayew etmendir. Şu suragyny galypdyr, ikile ýam oturtdy. Şu suragyny galypdyr. Ine şu halka näme de bolsa anam döretdi diýär-de şo ýerde. Halkyň gözüniň öňüne wezip üçin gelmendir eken ýaly. Yo, eger onam döretjek bolsa ýa-ni gaýşymyz ýaly şol Margolan Sersenbaýew, ýa-ni Kaja Geldin bar, ýene bar, beýlekiler bar. Kazakistan ady belli opozisiýerler bar, daşar ýurtda. Onu näme üçin olar ýurdun içine salanyp Ewro demokrat bolýanlar. Sebäp ol adamlaryň hersiniň arkasyny 100 miňlerçe tarapdary bar. Ene mesele şu taýda. Näme üçin Özbegistanyň kysalanak ýurdun içine şolar işlemäli. Bir kädimeden boldy gelin seredin diýen soňam durdy. Innem ana konstitusiýany täzelep Abdullah dedi. Sen ozal Kerimov'un hökümetinde premier ministr bolup oturdun. Innem iki möhletden soň ýene uzatjak bolsaň onu bilem ömürlük bolýar. Gara şu da häkimet eline bir gezek düşse şurada ölýänçe elinden beresleri gelene. Gurban bolyň akyly ýok, ol özünden samsyk oğluny getirip goýdy. Bulanky indi feodalizm, asy görnüşde padşalyk. Oğlunun atasından oğluna, oğlundan aktygyny. Ne şey? Bravo. Sonay deýdim. Bizde şu biziň regionu Orta Aziýa diýen Merkezi Aziýa döwletlerine ýagdaý şular ýalyk bolupdyr. Şu häzir şu Ukrainada uruş bilen baglanyşykly boljak diýil. Ukrain halky ýeňiş gazansa diýmek, şu hemme postawet respublikalaryna da üýtgeçlik köpmen bolaýar.
diktatörler hökman gidäýmeli bor sahnadan. O beýdip bir eline ýaňky gurjak beýle eline de gamsy taklap indi millet saklatdyrmaýar 20-nji asyrda. Onjy ütköşük hökman bolar. Şol sany biziň watanymyzda da indi has goraýlap gelýär. Onçan şonu aýdyny. Nime halmada şu arada yine şu gidişte görýän de bulamajarlyk yine Putin'in bar ýerine hökman uruşan bar. Siz näil pikir edýäňiz şu Orta Aziýa respublikalary şo Turan birligine goşularmy? Eger goşulsa haçan näçe wagtdan bu bolar şu waka? Siziň prognozyňyz? Ýok, meni öz görüşimi aýtsam, gelecekde hökman Turan birligi bar, türk dil milletleriň öz arasynda. Merkezi Aziýa döwletleri, ýani onsoň bir Kawkaz döwletleri bar. Musulman ýani türk dilli. Şular hemmesi gire Turan birligi. Şumal şu kerwanyň başyny ilkinji nowatda ana Azerbaýjan çekdi. Türk bilen ikisini bir döwlet, bir millet diýip aýdýar. Onu hiç ýerde çekinen haklar. Şoň üçin mana şol mümkin boldy-da Azerbaýjan bilen Ermenistanyň arasynda şu Garabag meseleni ýara bilen çözdiler. Eger arkasynda Türkiýe durmadyk bolsa Azerbaýjan 20 ýyllap ondan owrak wagt edibilen işi ýok. 20 ýyl. Neşeyle. Şoň üçin ben diýjek bolýan zadym bu zatlary wagt şödiýär. Indi ikinji nowatda Azerbaýjanyň soňra deňiziň bu gapdaryny, Hazaryň bu gapdaryny şumar esasy rol Kazakystan. Kazakystanyň ideýany hökman Türkmenistan ýeri. Özbegistanyň şumahal böyle aktiv çykyş etmeýän şo Turan meselesini täp Özbegistan özüniň şol liderlik ýani ýol başçylyk emresin hukugyny Merkezi Aziýada saklap galjak bolýardy. Beş döwletiň arasynda ýani Özbegistan, Kazakystan, Türkmenistan, Täjikistan, Kyrgyzstanyň arasynda men lider diýip özüni ilan etdi. Näme? Täp Özbegistanyň 30 millionyň gowrak millet bar. 34. 34. Onu 30 millionyň gowrak diýeni. Indi beýlekilerin ähresine alanda 70 milyon bar. Ene deň ýarsy o sadiýan dine özbek milleti bolup ýa döwleti. Bular şo öz hukugyny, şo statusyny saklajak bolýar. Kazakystanyň maýdy biz öňde barýar tehnologiýa uruny, ösüş uruny beýlekide bolam hakykat. Şu iki ara ýarşy otyrdy. Ýöne Kazakystan ikellep şuma Türkiýe bilen ýani Turan proýekti bilen onu Kazaklar biz bilen içimizde kän ýaşap geçen ýani Günmatar tarapyny alsak. Günogor tarapyny hani biz özbekler bilen şerhetdeş bolup otur. Biz üçin iň amaty emesi biz üçin deň. Garagalpagym şoň ýaly. Oň üçin de bir wagt näçe göterimi türkmenler ýaşap otur. Daha şo welaýatyny göçküden ýaşap taýda doganlaryna bolup ýerde urdan mer açynyň mer gatnaşyp beren ömürler. O Garagalpagystanda türkmenler kän? Awa. Batkan. Ene şoň üçin şu region ýani siziň soragyňyza jogap hökman Turan birligi bolar diýip men pikir edýän. Ýöne oň wagty şuň borum, erti borum. Näil formatda birleşik geçiriler. Ýewrosaýyzyň misalyny hem ykdysady birleşigi hem ýani pul birleşigi ýa şerhetsi ene şolar ýaly ýagdaý Ýewrosaýyzyň arasynda ýokdur. Şoň üçin misal bar, görelle bar öňümizde. Yani şunu idine yerip bilsek, onda Turan katı şaltası. Hemme tarafı. Men pikirimçe şu garma urmelükde eger Putin Kazakystanyň üstüne haýbat atyberse, Ukrainaň Ýewrosaýyza goşuljak bolýaly status alla. Edir şoň ýalyk Turan birligem basym tiz başlananı mı kadiyen tebi Kazakystan azar verip başlasalar bäri çekip hemmetini üýşdirer mi kadiyen neme ýani Orta Aziýa bile beýleki türk milletleri ýani Türkiýe men pikirimçe bary Turana goşular mı kadiyen şo garma urmenlikde eger Putin bäri tarapa toply berse, haýbat atyberse bolup biläjekler. Yo bolup biler näme hiç bir zat bärden ortadan aýyrmak bolmasa hem öňkü
Sovet respublikalary orsiýetden ýadady dogrusyny aýtsak. Şoň ýalan siýasatyndan, şoň 2 ýylly siýasatyndan, şonuň ýanky hegemonistik siýasaty bar da, diýdimdorluk siýasatyndan. Indi hamaly biz 30 ýyl garaşdyrmaşyk. Hany garaşdyrmaly? Hany biziň öz başdaklygymyz? Hany bunyň betaraplygy hiç zat ýok. Kakasanyň getirip Putin goýdy. Bir taraflığa var halmada kağıt yüzünü Jirinovski aydıp geçti ölmänkä. Kağıdın yüzünü o sen bir taraflığa da sereden ok. Bu ortada bizimki diýdi. Siz diýdi ortalara Putin'a diýe ýüzlenýärde, ni köpçüligiň adynyň ýüzlenýärde Putin'a. Siz diýdi agdyňyza açyp otursaňyz diýdi, otaýda Erdogan diýdi, Tuğra emirligini urýar diýdi. Ortada bizimki diýdi. Ol wana bizimki diýe, o wana malmaly biz diýe. Sereden diýen adyny. Alıp bolloýdy ýani onda. Alıp bolloýdy, o dünýadalar indi. Şo diýjek bolýan zadym. Awa. Haýdy ber. Yo sizden sözüňiz böldüm men, aýdy beriň. Aha, şo diýjek bolýan zadym indi gelecek hökman türkü döwletleriň birleşmesinde başgaça boljak geldi. Ya beýleki güýçlü döwletler bilen birleşende de Şowetlaryň bir sözü bar da, kultur krok diýdi, medeniýet çakmyşygy bolýar. Bizde şu türkü milletler arasında medeniýet çakmyşygymyz ýok. Medeniýetimizden bir eşigimizden şol bir ýanky bir meňzeş kybapdaş hemmejik zady. O dinimizden bir dilimizden medeniýetimizden däp desturumyzdan gaty meňzeş. Köpüden modal çarwa millet. Şämi? Onsa uruşgan millet geçmişine seretsek. Bizim umumy zatlarymyz gatykan. Bizi şu taryhymy aýtman, aýtdyrman, dile getirmen, bir hamaly bir inkubatordan çykan jüýje ýalyp görkezdiler-de. O Sovet ýyllaryna. Indi taryh kitaplaryň üstü bilen bibliotekalardan açylýan zatlar gatykan, o geçmiş barady. Indi düşünüp başladyk. Bizim aslymyzyň kimlerden ibaratdygy, näilin, o çay başyna göre olýar, göre olan aňyrda da ulaqaty ulu taryhler ýatyr. Mesele, bolar hökman bolar, olsan men gaty ulunamam bar, Türkmenistanam düzeler, ýöne şuň kıyadaýyny milletimiz genosid edip garyp otyr. Ine şo orsan hyzmatkary bolup häkimeti basyp alarlar bar. Terrorist topar. Şolardan diýilmeli ilkinji nowatda. Olardanam diýiljek görnüpdi. Ýani onu okaş habaram menzede şu günaýdy. Gaty kan ýerden jaň edýärler. Biz näme etmeli bolsa taýýar bilen ýadydyk şu durmuşdan. Çekip çydar ýalydan. Biz diňe göreşip aljak, uruşup aljak diýärdi. Ganyna kuwaljak watanymyzy, ýygyny, elimizi. Näşe diýip aýdýan adam. Utanan aklaram, gorkan aklaram, hiç zatdan çekinen aklaram. Biz ýa nämeden utanmaly? Şol iki san heýwany getirip başymyzda oturduk. Biz şolary sokunmamyz üçin utanmaly. Ýok, biz olar da saýlam dagym, görjegim de, geregim de, gerek bolsa boýnuny toglarsy. Han? Zara meni mary topragynyň ýylaty gatakdy. Bu hökümet şolary ýanky mary bilen lebaby şu soňky günlerde asla internetsiz goýupdyr da, şu ýanky Karagalpak meselesi bilen bağlanış, şu taýdak tolgunç meselesi bilen bağlanışyk. Birdat bolsa internet ýapýar biziňkiler. Gazagystanda birdat bolsa internet ýapýar, Özbegistanda birdat bolsa internet ýapylýar, Owganystanda birdat bolsa internet ýapylýar, nämeden gorkýar? Götündäk pampersyny bir çalşýan kabylar. Şoda ene hawal çaryny. Bular ökologasyndan teskinip beren hökümetten halkymyz gorkýar diýdi. Gorkudan ol. Şu ýöne şol basyş görkezden üçin o ýene hatırlamadym boldy da hemme zat barma görünme sen işinden otur öýüňde çykma diýip ene ta öz öýüňe gapyň tyrkylladyp süýra bäki diýen çaýda şunu çydap geldi. Ene bolýan zatlarym nemmedi görüp otyr, bütün halk bolup seredip otyr. Ene nädip düzeltmeli soraýarlar bizi. Ozal başda şu zatlar ýol beren, özüňiz şu zatlar oturuň, oýlanyp, näme üçin şu etipdiňiz? Şu näme üçin şu güne gelip düşdik? Indi öňüni almak üçin men özüm şahsiýet hökmüni, bir adam hökmüni näme etmeli? Maşgalam bilen näme etmeli? Goňşy onuň bilen näme etmeli? Dogan arnaşlar bilen näme hareket etmeli? Şu soralara jogap tapdy, bolu oturdy.
Onu biz millet. Eger şurada oralar jogap kapman, ay bolya, o Hudaýa tawşyrdyk diýip ýorganyňa sany ýatjak bolsun. Ya biri etsin, sonra bizim o barıp goşulsaýar, şey diýip o itdil gyrşyny edip oturan bolsalar, onu bizim millet bolugymyz däl. Ne şeýle bolsa. Şahsiyet diýen zady öldüripdirler halmada bizde. Şahsiyet ýok. Her Onam kim da. başyny öz kelletinde pikir edip bilen ukyby ýok. Şonu öldüripdirler. Köpçülik näme diýse şo çyndyr öýdüp şo tarapa algap ýörün. Bir mal bilen deňemäýin. Aýbrak bar bolyn şoňa meňde edýän. Özüniň kelletini pikir ediş ukyby ýok. Şonu etseň näde dogry bolýar, bunu etseň dogry bolýar diýen bir karar bericilik ýok. Kyn. Karar berjilgen batyr bolsan jogapkarçylyk ýok. Hiç bir adam öz öňüne öz jogapkar bolýar. Watany üçinem, ýurt üçinem, gelecek üçinem şu jogapkarçylyk ýok da adamlarda. Ay näme bolsa şo bolsun ýa-da cehennemçiligi bar ne Türkmeniň. Ýöne bir adam men gaty şükür edýän we begenýän, olam şol şol ýurduň daşyna çykyp bilim alan ýaşlamy dinni başgaça pikirlenýär, düýüp götür. Ola döwleti başgaça edip gurjuklar, öz görnüşine göre. Özüm sorar, hıvas edip bolýar. Ine gelecek şolonka oluşar. Doğru. Olam ýene de hiç bolmany 30-40 ýyl aktiw ömrü bar ömründe. Bizinki diňe olara ýardam bermek. Nesip bolsa. Geçen tecrübemiz var. Ne sonra edebiyat edersem, bizi bir yoldan ayıracak, ya soğuyacak, hiç kara gücüm yoktur, başka gücüm yoktur. Arkay. Anamla idea soğuyor. Hepman özgürlük, ütköşüklük var bizim devlette de. Yani sonra halk tayyarlıklı karşılamalı, şu bolcak vakaları. Yerini, tarafını belli etmeli. Sen hayız tarafta doğum. Adaletin tarafından ya haramlığın mı? Ya da sen önkü hükümet kulluk edişin ýaly ýene bar birinin dava ne ýalak edecek mi? Biz o zatlara yol berdik el. Onun adam öz ukybyna göre işläp ýaşaman boljak. Başarmagyna göre. Edem şonu isleýär. Gelecekde nesili ýetişdirmeli. Ilimli bilimli bolar ýaly. Onu olur ösürüp döwlet. Türkmen halky ene özüňiz görýärsiňiz. Ýurdun daşyna çyksa-da ene orun tutýar zat edýär. Onun nellerini görkezdiňiz ene. Türkmen nirde de bolsa öz medeniýetine, öz ýemesine biz Amerikanly ýaly dyrna goşup oturumlar da salonda ýaşyp etleri. Türkmen ýere madyr, tokoýa madyr, balygy madyr, mala madyr. Ene biz bir şuňy halk aňrymyz, geçmişimiz şo bolanda ganymyzda bardy. Onun için derrew galdyrar. Men bilýän Türkmenistan derrew dikelderler. Şu halka yerini berip bilsek, özüne şahsy, hususy, ýani mülk edip berip bilsek, nesille geçýär. Borluk oturdy. Mesele çözüldi atay. Men bilýän şu da atlan boljak. Etjek ýaşlarymyz bardy, ölçek. Men şo begendim. Size de sağ olun, edýän çykyşlaryňyz üçin görýän, dinleýän, seredýän, o ýekelikde, o köpçülükde denala bolup, o tüweli mana TikTok'ta biziňkiler giýjegini çykyş edip dur. O ne aktivleşýärler, o giýerler. Size seredýän gatykka maňa ýurdun içinden aýdýarlar jaňa. Almana da giýerlerimize de bir tarapdan köp sağ bolsun aýdyn. Bize göreli bolýarlar, bize de ne çökön göwnümizde gorku bolýar, kömek bolýar diýip aýdýar. Ne onuň men halkyň nädýän olaram eşdiýände size meşdip oturan. Olam bar. Öyle. Inni halk, inni bilýär halk etmeli işini, ýöne ne patsan şu zatlar iki mesele galy da çözüm. Ona wagt gelen aýdar. Wagt gelen aýdar. Böyle. Wagtymyz gaty uzak gitmesin ýagam aýtmaly zatlama kän, soraglamam kän bolýan. Soňny kepde goýaýarsy bolmasa. Bolar olsa. Ne bir iň soňky aýdyp galaýyn şonu. Ýa-ni Telegramda türemşik zaklüçonlar bar. Oturan benniler, orsetdäki benniler. Şolar öz kameralaryny ýa-ni öz territoriýasyny surat alypdyrlar, video. Türemşikler, ýa-ni çyn oturanlar bar.
Benniler Hı? video kamera alıptırlar Verbovka gidiyen ekeni türmeň içinde. Yani Verbovka diýmek adamlary pulunu diýenýär bir zat zamany edip Hakkını tutma. hakyny tutma. He. Hakkını tutma. Hakyny tutup adamlar hakyny tutup şo üýşürip inni 10 miňe goly adam ýa oturan benniler inni Ukrainaýa beriljek. 10 miňe goly. Cinayetkarlar benni değil ola Cinayetkarlar. cinayetkarlar. Hawa, cinayetkarlar. Şolar inni Ukrainaga gidip görüşmeli. Olara söýledin indi bolýan adam. Pushny miýasa gerek-de. Ol tankyň öňünde ýöre o 41-45-njy ýylda tankyň öňünde ýöredipdirler. Türkmenleri, özbekleri, gazaklary, gyrgyzlary. Ene şonu edip indi pushny miýasa edip oturan zaklüçonlary uğra diýerler. 10 miňe goly olam. Ne şonu aýdyp geçeýdim. Öyle sen buna yeni de tarih bir analog var. Yani Büyük Vatandaşlık Urşundan Stalin'in buyruğu var. Prikazi. Mesela kim türmede oturan olsa şuradan yankı strafnoy batalyonlar düzülüyor. Sen ataka gidiyem. Eğer yaralı olsam, diri kalsam onunla boldu sen günahın geçildi. Türmedeki sorunum yapıldı. Ölsenim şol şehit boldum. Bolluğu tardı. Yok zaman otur 25 yıl, 30 yıl mı ne şey sana berlen varsa türmede çürüdü otur. Ya da azatlıkta öldüğüden yani teklif ne soruyor bolun. Atken adam şol strafnoy batalyonu da olmalı. Strafnoy batalyon yani olur şol yankı divar, diri adamlardan düzülen divar. Nemyslar şonu ülkünden otuş olarak tiyada. İýdini dolarsa da İýdinde Zagraditin atriatip ine ýanky NKW'dan goşuny İýdine urlany özleri atýar. Olar kaçmaz mı kalmara da ine türmeden ýanky oturun cinayetkarlar türmeden çıkarıp eline yarağı versen onu öldürmez mi özünkileri? Ne diyor? Onun strafnoy batalyonu ýaly bir datdır da onun da şykabaly näme? Olary öňüne sorýa Įdyndan ýene de Zagraditin atriat goýly Įdyne dolanmasyn dip. Be. Atakaydan o şol täze zatda Kaçmana ýol Yok. Kaçmana kaçıp gitse onda barıp Ukraynalara plen işmel bolýar da ol. Ýetirli. O ne dip bile? O gowalar da ölenden. Bilemek. Ne olur haýsym saýlap boljak. Öyle de. Yani birinci de hem tecrübe ýan so geçen ursun hem vatançylyk ursun hemden de tarihinde ýazylydy. Gatkan adam şey strafnoy batalyonlarda wepat bar. Bir saýtdan söýle bolçar. Ay bolýa onda bugünlükçe şu ýerde goýalyň onu. Aýtdyk üstüne ýetirecek zadyňyz ýok bolsa. Yok. Sağ olun çağıranınız için. İnniki birinci güne nasip bolsa, o da uçsaz, yenim devam ettirir. Näme täzelik bar bolsa. O size de üstünlük arzu edýän gyýdylary bilen edýän çykyşlaryň gaty täsirli ýurdun içinde. Onu ýene mirgedek gaýtalap edýän, gaýrat edip halkyňyz üçin edýän işleriniz. Günü Salam aýdanam sag bolsun. Salam getirenem. Sag olun. Sağ olun. Vatandaşlar tarapda görşelim, sağ oturun hem mäňizi Sag olun.